Belçime diýeli Türkmenistanyň Saglyk goraýşy we Derman Senagaty Ministrliginiň Türkmen Derman Senagat Birleşiginiň buýun oba senagat toplamy buýun köküniň aretenke çärelerini geçirip, onu ýygnaýan, önümçiligi taýýarlaýan, gaýtadan işleýän hemde önüm öndürip eksport edýän kerhanadyr. Glicerizin turşusyny öndürmägen ýetlenlen döwrewap kerhana ulanylmagy berilmegi bilen toplumyň işi hasam ilerläp, döwrewap önümçilik ýoly goýuldy. Häzirki döwürde ýurdumyzda bir gelle 7000 tonna möçörüne buýun kök taýýarlanylýar. Täze işe ýerdilen kerhanaň ýylyň dowamyna 4500 tonna buýun köküni işlemäge hemde 390 tonna glicerizin turşusyny öndürmäge mümkinçiligi bar. Önümçiligiň ýygydarligi buýun kökü gaýtadan işlemek üçin arasalandyp, kök uğradyjy enjamlar toplumyna uğradylýar. Soňra uğradylan buýun kökü bölejikleri ekstraksiýa geçirmek üçin uğradylýar. Bu bölümde buýun köküniň ekstraksiýa işi iki tapgyrda ýapyk we doly elektronlaşdyrylan ulgamda geçirilýär. Birinji tapgyrda 54 tane silindr görnüşli gaplarda ekstraksiýa geçirilýär. Bir gece günüň dowamyna her ekstraktor gabyna buýun kökü ýerleşdirilip, onuň üstüne ammiak suwy goýulýar. Ikinji tapgyrda her gaba ýene ammiak suwy goýulýar. Garyny 2 sagatyň dowamyna saklandyp, ekstraksiýa geçirilýär. Bu ýerde 4 sagatyň dowamyna haýal ekstraksiýa ýagdaýym ýygydarly ýürüte gaplarda tehnologiýa şertlerini we kadalaryny laýyklykda geçirilýär. Soňra ekstraktyň çökünlüsiniň alınýan bölümine geçirilýär. Suwuk görnüşli ekstraktlar gaty madda agramyna bolýar. Birinji suw howzundan çökdürüji howza goýulýar hemde onuň üstüne 98 göterimli kükürt turşusynyň ergini goşulýar. Netijede glicerizin turşusy alınýar. İş doly sanly ulgam arkaly ýerine ýetirilýär. Elektron enjamlaryň kömegi bilen ýygydarly gödökçülükde saklanylýar. Ýyly howanyň kömegi bilen ýürüte enjamda glicerizin turşusy guradylýar. Netijede ahyrky taýýar önüm uňujak tozgojuklar görnüşindäki glicerizin turşusy alınýar. Onu saklamak üçin ýürüte niýetlenlen gaplary ýerleşdirilýär. Önümçiligiň soňky tapgyryna guradylan taýýar önümler önüm saklanýan ýerde ýygnalýar we birneçe ýylyň dowamyna garylýar. Bölejikler boýunça saýlandyp, gaplaýjy enjamyň kömegi bilen 25 kilogramlyk polipropilen haltalary gaplanýar hemde taýýar önüm saklanylýan ammara uradylýar. Glicerizin turşusy senagatyň 20 pudogyna, esasanam Derman we Azyk senagatynda hasy köp peýdalanylýar. Gliceriziniň arasy görnüşinde süýçüligi şekerden 40 ýese güýçli. Täze önümçiligiň işe ýertilmegi bilen bu gymmatly önüm daşary ýurtlara çykarylyp, ýurdumyzyň eksport mümkinçiligini artdyrýar. Önümçilik esasyna Italiýa Respublikasynyň kämil enjamlarynyň tehnologik kuwatyna dayanýar. Kerhanada kämil enjamlar bilen üpçün edilen barlykhana hereket edýär. Barlykhana şertlerine buýunyň hemde ondan alynan önümlüň hilini çalty we takyk keskitlemegi uly mümkinçilik döredilen. Kerhanaň agdabir işgärleri döredilýän giň mümkinçilikler üçin türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağymyza hemde hormatly prezidentimiz Arkadağly Gahrman Serdarymyza hoşallyk sözlerini beýan edýärler.